biler senin hak dostun nagyp biler. Nagyp bilmese darıtmagyn wagt biler. Boğlanan palaw iman trollar ertesinden su üstede bak biler. Saplamasan hakikati yalany, saýgarmasan ýagşy bilen ýamany, dinlemesen wesiýet beren dogany seni dograndan aýryp giderler. Ene atan zeminle Hudaýdyr. Dogan jiger gaşyň däk galandyr. Dostun tenan ýanynda hasylap bil. Şonda mertler daşyň gurşawalarlar seni atlap gözün çekip giderler. Gepleşigimizi şahyryň şeýle gowfeterler bilen dowam edýärdi. Joşgun inniki ýerine ýetirip berjek aýdym manada ýyldaşlarymyzy giňişleýin gurrun garan. Meniň inniki ýerine ýetip berjek aýdymym Kerim Gurban Nepefo Wenger şahyr Şandar PTF öýkünme diýen hoşguny öýrençerek aýdym etip işläpdim. Mümkin bolsa şonu aýtyp berýär. Başlyna. Erkek tek bolgun, yok kurcak tek bolmagın. Akmalın elindeki oyuncak tek bolmagın. Akbal itinin fethi tezir etmez mertleri. Boyun eğmeyi takdira kattın diklep mertleri. Erkek tek bolgun, kovalaşma boş dedi. Ahli yangramalardan pintir bir zayışı urzen patrasen düşmanını utup git. Ahli izin bitirdi tuveleydi gitip git. Erkek tek bolgun, hakykata maýyl bol. Dogrydadyň uğruna zan bermäge taýyn bol. Anandan dönenimden ömrümden dönen ýaşy. Binamaz ýalanyndan namusly sönen ýaşy. Erkek tek bolgun, zat üçin sevda etdi. Baylık kadınmın için erkini pida etme. Bütün ömrüm boyuna şu tekin olsun. Elinin kaltanı bulsa da elinde erkin olsa. Erkek bulun güreşlilik gider. Şeyde bilsen ne tatlı ne düşman ya nedir. Yürüp yörkende yatırkanda erkek bol. Yıkılsan da bükülme tupan yıkan toptek bol. Yıkılsan da bükülme tupan yıkan toptek bol.